Esselamu aleyküm mehribanlı onlar. Halaman oturun musunuz? Birine yeni de sizinle görüşeceğiz. Siz beni görüyorsunuz, ben sizi görüyorum. Demek, canımız sağ, Hudaya münde bir şükür. Mehriban doğancıklar, sizi dünyanın türlü yerine işleyen ekeriniz, zahmet çeken ekeriniz, okuyan ekeriniz, yaşayan ekeriniz, hem men bilen dama görüşüyorsunuz, komentar yazıyorsunuz, o komentarları yazıyorsunuz, tügörünüz, sağ tanrı yalkadım, hoşarlığını bildiriyorsunuz, selamu aleyküm diye falanmışsınız, hem ve aleyküm selam, hem canınız sağ olsun, başkalarınız ağır birlik olsun, çağırçıklarınız canı sağ olsun, saat neme, ruhumuz berent olsun, ruhumuz berent olsun, şekliniz açık olsun, keyfiniz kök olsun, mehriban doğanlar. Yazyan komentar yazyan dostlarımın içinde, doğrularımın içinde köpsi sağ olsun ama ideyalar bana keviri aşırıda yaşım ulrağım orada diyeyim TikTok'u yani kendiniz bu yaşlardan ne gerek diye. Aslında ben sonra veriyorum şunu yani keviri yazıda hem mesele TikTok'un bir yaş tapavdu banka belli bir çek yok mu diyecek olan. Tabii TikTok diyorlar bir yorumdaki paylaşmak bir neyse adam dünyanın köp devletlerinin adamları bilen dostlarımla, doğanlaşlarımla, o dostlarımla paylaşmak da şu için doğanlar yaş hiçli şey yok mu diyecek olan TikTok'u yemem. İnni şunun gururun geçeceklerden ihafi perdent barada. Be diyene bir durmuşun kanunu niyen neyse bu dünyada kazansan, neyse bu dünyada tüveleme, bağırıp toplasan bağır var. Bir de onu cigar ventlemede, perdentlemede koyup gidiyor. O durmuşun kanunu. O zaman inniklere koyup gidiyor. Yönü şol perdentin bir kamil olsa, bir terbiyeli olsa. İl arasında şeyler ayıtkı var da, ne diye, bir yıl öngörüsün nerede, buğday yetiştir diye, değerli yetiştir diye. 10 yıl öngörüyün neysen, bağ yetiştir diye. 100 yıl öngörüyün neysen diye, terbiyeli perdet yetiştir diye. Çünkü için hemen de terbiyeli perdet yetiştirmek neyse vestim yakılanda olunur. Şöyle bir tımsal var da, bir adam, şöyle bir bağ gruplu adam, bir bağ yaptır. Ondan yaşı bir şeyine var ya, ödem arzu edip bir şey, bir gelecekte bir neymet sağlam orta, bir perdentten orta deyip bir perdentler bağır eken. Ağırda onun yaşı bir şeyine var ya da, bununla bir keser tapılıyor. Onun oğlum çağırıyor beri. Oğlum diye, men niye yaşım bir şeyine var diye, şaka seni diye, men niye, sizi diye hor etmeyecek olup, har etmeyecek olup, topladım diye, bağırıp topladım diye. Hava, sizi diye, merkez etmeyecek olup, işlerle diye de. Men onu arzumdu diye, bütün dünya gezmekti diye. Siyahat etmek diye. Siyahatçı olmaktım diye. Yöne diye, sizi eklemek için yani şunu yani, bunları düştüm, bağırıp topladım diye. İnen oğlum diye. Var değil diye, benim başıma bir adam karraya da bir bağ gitmeli olsam diye. O bağ durmuşa gitmeli olsam diye. Senin bir hayiş var diye. Şu haçan ne diye, men niye zayılacak bulunur diye. Kelleme başkat beydirgil niye. Papak telpek tapağı diyor, şun bile zayılagil niye. Şunu yerine getirmeden radi diyeceğim niye. Yine de bir zat diye. Men niyene hat gel koydum sana diye. Bar değil başına bir iş düştü diye. Çıkkınız yağdaya düştüm diye. Şu katı alıp o kayrın niye. Şey kakal bayır yok oluyor. Tamam onu zayılacak böyle adır böyle. Yankı oğlun yankı molla, yankı tuğrunnak adamlara, din adamlara durum diye kakam diye veset etti diye. Çökerlerine de başkat beydirip diye, papak beydirip çaylamaklarını arzu etti diye. O mollun o ne ahir oluyor diye. Hiç il kellabat gelmez. Hiç il bolunok şunu diye. Düğünün dine kadağın niye on. Yok kakam arzu etti şunu niye on. Yok kakam vesetin bolunok. Dine şeyle gitmeliye. Ak kepenle gitmeliye. Oğlunun kaç erkek yağdaya düşerdi. Ben niye mesemken kakamın yıkıcı ardını yerine getirip bilemok. Yıkıcı vesetin yerine getirip bilemok. Amalaştırıp bilemok deyip elbet çıkkımsız yağdaya düşüp oturuyor onu. Birden kakadan katı yağdına düşüyor. Aliyadı okuya oğlum kaka şey diye. Gördün mü oğlum? Men o dünya hiç tat alıp gidemok. Hatta anım moğlalar men kelleme başlavi
Yani papa telpekli itmekle de ruhut verenlerle diye. Şoň üçin oğlum diye. Men şu toplan baylığım diye hemmeti seniki vessin diye. Yöne sana bir aytacak zadım diye. Şu hatırına yazılır. Gezgin dünyanı diye. Aylanın dünyanı diye. Hawa bir geygin diye. İyigin diye. Çağırılan hor etmegin diye. Men etmedik zadım diye etkin diye. Şoň üçin şey şu hatta yazıp ekenler. Näme diye berdi? Esasy bir dünýäň malyna her kim bir arlanmalarla tugulama hemmemde maşinamma hemmemde zaýamma ýöne tugulama bir maşinamy iki etjek bolýar, bir zaýamy iki etjek bolýar, iki zaýamy üç etjek bolýar. Şu nefsi bir zat ara düşdi. Nefsin guly bolmalar diýelim. Nefsin guly bolmaň. Adam diňe öýüdi üçin iýe-de. Mysal üçin bir adamlyk paýy bar da, bir adamlyk iýe. İki adamlyk iýe bilen o ahir. Şoň üçin Kerim Kur'an Eýpetiň goşugy bardyr. Näme diýer? Bagyt paýlansa 3 paýlyk ilkal ılgap baryp saglyk bilen erki alýa. Saglyk bilen baýlyk diýen nädir? Görýäňmi? Şoň üçin adamyň erki eline bolsa, ol nefsine molmol, ol kämeri bir näme? Oňa sowam ýörmez. Şoň üçin elmedama çağaçyklamyň perlentleminiň başy dik bolsun. Şu ýygynan baýlygmady, ýygynan ähli barmady çağaçyklamy sowsun. Gelecekte kämil nesilimiz bolsun. Şolar bizi dogam alyp gitsinler. Mehriban doganlar, görýärmi? Durmuşyň kanuny şeýle. Hem zady jiger bentlemide barajyklamyda bermer bolýar. Maňa komentar ýazan doganlar, Gazakstanyň, Türkiýeden, Amerikadan, Owganistanyň, başga da dürlerde işläp duran Polşadan, Belarusyada oglanlar, hatta öz ýurdumyzda Lewap welaýatynyň, Mar welaýatynyň komentar ýazan doganlar hemmäňe sawatyn aýdýan. Taňry ýalkasyn, ömrüňiz uzak bolsun, başyňyz dik bolsun, elmedama görjeňiz diňe gogurp bolsun. Saglypda görüşelim mehriban doganlar. Ýene görüşeriz. Sag bolun. Siziň aşym dädeňiz. Gulağımda nauşnikli yorap baryadım molin içimden şeyle ses geldi diye men azık gelnip diye. Şonu diye izime uğurluyup bardım diye. Ahlıcanlı salam dostlar. Yine bolan vakalardan birini gurrun vereyin. 2022 yılda bolan vaka oğlandan biri gurrun verdi. Birazcık diye kıyınçılık döwürtdi ya. Şonu diye pul ýagdaýam pesirek, eklenç ýagdaýam birazcık pesirekdi. Diňe özünde de gara 2022 ýylda ýadyňyza düşen bolsa her kimde birazcık şowal şeýle ýagdaýlar boldy. Onsoň aýyňa maýam soňraklar diýe 20 näçeler gara aýlyga çenne birazcık wagt bat diýe jugymda diýe 100 man pul galdy diýe. Indi saçym deňletmeli gittim diýe saçymy deňletmäne jugymda da 100 man pulum bar diýe. Saçym deňletdim, bad etdim diýeni çykyp barýan 60 man pul galdy. Saçym deňleden üçin pul berdim, çykyp barýadym diýe. Kellede de pikirler diýer, näme etmeli, nädip saklanmaly, garaz aýlyga çenni. Gulago diýe nauşnik daktym diýe, ýorap barýadym diýe. Gulakda nauşnik aýdym aýtja diýe, kellem aýdym bilen näl, ýöne diýe şol guýmanma üçin kellemi birazçykka diýe dynç bermek üçin ýa dinläp barýadym diýe. Ekskalatordan çykdym. Ýorap barýadym diýe. Eger bilýän bolsaňyz, garaşsyzlyk olmaýançylygyny oturup iýipçilýän ýerler bar. Şonu Surikov tarapdan ýören wagtynda birinji oturulýan ýerde bolýar. Şo taýdan gireligeden girip geçip barýadym diýe bir gyýjaga durt diýe bir elini uzatyp barda diýdi diýe. Menem şo pikirlem bilen aýdym bilen eşitmedim de diýe ýörak geçip gitdim diýe. Soňra birden içimden şeýle ses geldi diýe, men açyk garnyp diýe. Yankı diýe nauşnymy aýryp bardım diýe ýanyna diýe. "Benim näme diýdiň ýaň maňa?" diýip soradym diýe. Olam diýe daý diýipdir, men diýipdir. Açyk garnypdir, nahar ýetim gelýär diýipdir. Sebäbi gözüniň öňünde seredip otur, seredip durny hemmesi iýiçi oturlar, olam çağa näme iýesi gelýär. Onsoň näçe ýaşyňda diýip sorapdyr. Bilam 9 ýaşymda. On mektepden ýan geldim, indi soraýa ejen kakan ýokmy sen? Kakam ýok diýe, ejem ma diýe, ejemem invalid diýe. Ýa mektepden barýa, elbetde näme bir harabaja çağa, eşigi zady pesçe, iýiçmene de ütdeşik zady ýokdur. Men ýa azyk garnýa-da. Bilam bolýar diýim gel onno diýe, näme ýejek diýe alyp bereýin diýe. Ýa şol
Bunu şoň seyredip duran tarabyndaky zada tarap bar ya. Ne iyi içmek, iyi alıp vermek üçin. Bar ya, salam kasada, kule salamlaşan. Kasadakyn bir zadyny halamadım diýe şo taýda. Özün niye wysakamerny alyp bart diýe. Nähilek ýagdaýda maňa seyretdi de boyny salamlaşýa diýe.